Hanym, ýazyp bolduňmy? Hä? Ýazyp bolduňmy? Hawa, taslamany gutardym, hoja. Maňa-da ýazyp berersiň-ä, hanym. Bolar, hoja, saňa-da göçürtäýerin. Işim kän-ä, özüň bilýäň-ä, hanym, hiç ýetişip bolanok. Hawa, seň işiň kändigini-ä bilýän. Häzirem işläp otyrsyň-a. Men arasynda bir dynç alman pikir ederin. Kän pikir edýän. Soňky döwür ganym men kän pikir edýän özüm haýran galdym. Hawa hawa geliberiň arkaýyn. Uzak gün işledirin. Bor garaşýan sag boluň. Salam Gözel hatyn. Salam Ganymat Azadowiç. Salam Gözel hatyn. Hoja, ýene oýun oýnap otyrmyň? Ýok, täze taslama taýýarlap otyryn, Gözel hatyn. Hoja, meň ýanyma gel. Hany, girsene oglum. Mümkinmi? Amanjy gelýänmi gözüm adam? Getiren hasabatyňyzda alty sany ýalňyş bar. Alty sany? Beýle bolmaly däl Gözel Myradowna, men. O näme üçin ammardaky hasabatlar bilen siziň hasabyňyz deň gelenok? Gözel Myradowna, men. Siz şu sanlary nirden alýaňyz? Gözel Myradowna, men kompýuterde hemme zady hasap. Siz nirde işleýäniňizi bilýäňizmi? Men. Men kompýuterde printer bir işlänok näme? Siziň işiňizden gaty nägile. Ýöreme düzederin. Düzedip getiriň. On käçen wagt berýän. Düşündiriş bilen bile getiriň. Bilen adam. Düşündiriş diýmeli näme? Men men düzeldeýin şoň üçin. Hoja meň wagtym ýok. How. Hanım menen gitjekmi? Ha, Hanım menen gaýtjakmy? Men oňuşmaýan şul aýal bilen. Düşündirişýär, düşündirişýär, bir gujak bolup gitdi o. Men düşündirişden ýaňa öz işime ýetişemok. Bolmady ha, bir çalaja bagryna takyp berse boljak. Ýa bir iki noluň eline bir ters otur goýmandyryn ha. Uly galmagal turdy. Ýok, men aglaýman gaýtjak. Dünýä alymlarynyň tejribesine görä, başboş zenanlar gaharjaň bolýarlar. Işde talapkär bolýarlar. Öz durmuşyndaky näsazlygy erkeklerden görýärler. Ýolbaşçy zenanlar şoň üçinem, hususanam öz gol astyndaky erkeklerden çigit ýalyjak kemçilik tapaýsa, olaryň üstüne ýolbars bolup topulýar. Olardan ar alýarlar. Dogry ganymy? Dogry aýdýaň ganym. E sen nirden bilýäň bu zatlary ganym? Käwagt gazet žurnal okaýan özüm. Oý, onda men näme üçin gaty görüp ýörün? Gaty görmedim de onda. Gaty görme hoja. Özüm razy akylly maşgala. Gowy ýolbaşçy. Talapkär. Hoja, haçan bolsa sen kompýuterde oýun oýnap otyrdyň-a. Bilýäň-ä biziň işimizde ýekeje nokady ýalňyşsaň, ullakan ýalňyş goýberýäň. Dur, dur, dur. Sen oýun oýnap otyr diýip, ýa başlygym şony diýipdir-ä, hany, ýa sen aýdaýdyň başlyga. Ýok, hoja, mende oň ýaly häsiýet ýok. Seň oýun oýnaýanyňy hiç kim aýtmasa-da başlyk bilýär. Sebäbi sen haçan bolsaň şu kompýuteriň aňyrsyny bukulyp oýun oýnap otyrsyň-a. Ýaňam özi tutdy-a hoja seni, oýun oýnap otyrkaň. Hany diňleýän. Hawa, hä Hojamy? Hoja, biz telefon çagyrýan. Alo. Hawa. Hä, Hajy daýy senmi? Aý ýok, edil şu wagt öýdüm men. Ýok, işden soň gel, altydan soň gel. Az, az bolanok-ow, men gidip bilemok. Samolyot bolsa-da bolanok Hajy daýy. Altydan soň, diňe altydan soň. Hawa, altydan soň gelip gideýli. Mümkinmi? Geliň. Bu zamanda. Dogrudanam altydan ýalňyş bar eken. Siz gaty dürs belläpsiňiz. Bagyşlaň meni. Haw. Mümkin gözüm razymy? Hä. Geliň geçiň garnym anadyr gyç. Ine, soňky çäreň hemme hasap-hesipler edilendir gözüm razy. Hemmesi şu ýerde. Häzir bir minut oturyň. Siz bilen bir maslahat bar. Aýdyň gözüm razymy? Şu gün aýyň näçesi bilýäňizmi? Şu gün aýyňmy? Bu gün aýyň on bäşi Gözel Myradow. On bäşi. Aşyr Permanyçlaň toýudyr şu gün. Wiý! Aşyr Permanyçlaň toýudyr on bäşinde. Beh, tas ýatdan çykan eken aýol. Işgärler bölümine äkidip. Hä. Maşgalaňyzam alyp barýaňyz dälmi? Hökman, hökman. Onda näme? Sagat ýetde toý mekanyň alnynda duşaýas. Duşaýas, Gyzmyradym. Boldy. Bor. Sag boluň, Gyzmyradym. Bor, sagat ýedä çen. Hökman, hökman. Ýene gelýär bu. Bizaram bolupdyr şundan hali. Ýene gelýär. Salowmaleýkum Aman aga. Waleýkim moşşy saglyk. Barmyda? Bar bol. Aý men saňa bir täze aýdym öwrenip geldim, şony aýdyp beräýin diýip geldim. Aý günede bir täze aýdym, ol düýnki aýdanyňdyr dary. Aý Aman aga täze öwrendim. Oho onsoňam men bu aýdym diňleýän günüm däl, azar berme. Aýdym diňleýän günüň Aman aga. Aý walla alnyňa işläp otyryn-a, göreňok moşşym, päsgel berme. Aý men şumat höwes edip ýörite joşup geldim men ýanyňa. Be, walla sen-ä günüme goýjak ýalyň. Al onda, orak al eliňe. Şu oty gowja edip or. Hem orup otyrkaňam aýdym aýt. Bolar. Esasy otarmak düýbünden. Bolar, Aýdymam bolar. aýdym bol. Bol hany. Ruka raat lae he, muhabbet rung lae he, dam dam duba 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 duba, Eý, dam dam duba moşşym, duba. moşşym. How. Bu duba dubaňy men düýnem diňledim. Düşbümän galdym düýnem. Bu Ýene şony. hindijesi, düýnkiň hindijesi. A sen maňa türkmençesini aýt. Onda men saňa aý bölegi aýtyp bereýin. Aý Aý bölekden başga aýdym ýokmaý başga. Men şony bilýän-dä. Aý düýnem aýdyp berdiň aý bölegi. Aý ýene-de aýdyp bereýin, o höwes edip otyryn şuma, ora orup aýdyp bereýin. Eý moşşum näme diýsene, sen gowusy öňürti ýorunjany orup ber maňa, aňyrsyna çenli. Ondan aýdym soň aýdaýsana. Aý aýdaýyn-da. Orup otyrkam aýdaýyn. Aý ýel bolýa-da aýdany aýtjak bolýan. Men saňa Ýöne düýbünden orgun, düýbünden. Boldum aşyk, boldum diwana. Hä. Duniýa he dil waloge Duniýa he dil waloge Mera pýar Bollet! Bar eliňdäki otlary malyň öňüne taşladaň, bu tapdaň üstünde keç atyp git, şunlukda boldy. Sag bol. Salowmaleýkim. Eý, waý, saglyk hojam. Salowmaleýkim kaka. Aýdylsaň gurgunmy? Kaka ýaramok diýýäň, özüňem tans edip ýördüňmi? Aý, tans näme işledin, aýaň bir bilim gopdunda-da birazjyk gerinäýdim men. Waý. Gerinendir daýy ony aşyr. O tans däl-laý. Gerinmäň işi däl-ä bu. Wah, ýaramok-da, aşyrjan, ýaramok. Ýo, aman kaka, sen ýaraýaňy gördüm. Tüweleme ýeňil gopýan eken. Aý, şu moşşym hezil berýär, ho-howulda ýeke özüm. Bir şu aýdym-saz eden bolup şol hezil berýär. Başga adam ýok-a bärde. Hä, ýaňky itmi? Hä. Kim aýol? Täze göçüp geldi ýaňky oglan, Kim Moşşy, aýol? Kim ol? Moşşy, Moşşy. Hezil beräýýär-how. Bolmasa ýeke özüm howlyň içinde ýüregim ýaljak-a meň. Biriň aýlanaňok aýt. Hoja balam görünjek diýdiň-de soň gelmediň-laý. Aman kaka şu wagt Şu geldim. wagtyna işden boşap gelip durşumyzda habar edipsiň-a ýaramok diýip. Hawa-da. Özüňem tans edýäň-aý kaka şeýdip. Beýtme-de oglum. Ýok, tans edenok, gerinli howasy. Gerinli ýöne. Ýok, ýaramaýana meňzänok-a. Aman kaka tüweleme ýeňil gopýaň. Halaýt ol nirä gitdi aýol? Ýa maşyndan gökje almaý. Aý hojam gökje gözünde dolup ýatyr-a. Gelenok-a how, gelenok. Aýdyň. Aman kaka, biz seň saglygyňy soraýlyk geldik. Diňle, meň saglygym erbet däl. Ýöne ýüregim gysdy, göresim geldi, düşünýärmiň? O dagy bar-a, Aşyr, aýda bir gezegem gelenok ynansaň. Öz aýaly, öz çagalary-da başagaý. Men bolsa ýeke şo owlyň içinde näme işlejegimi bilemok. Bir şu moşşym mezil berýär-ow. Hä, ýaňky şoglanmy? Hawa, ýogsam-da ýüregim ýaly berjek ýeke Aman aga. Ähä. Men bir haýyşt bar senden. Hawa. Bu täze gelen myhmana bir aýdym aýtyp beräý. Eý, Muşim, näme diýsene, aýdymyňa bir men düşünerin sen. Aý, men ýüregim tolgun atyp barýar. Sen ertir aýdaý, ertir. Tolgun atyp barýar, men bir aýdym aýtmaly. Bä, aýt. Jaba hom, jaba honge, jane jaba honge, rikan kaya honge, pa Boldy, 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 Muşim, boldy, boldy. Ertir irdenjik gelip aýdyp beräý. Irdenjik geläýinmi? Hawa, bolmy? Ir diýsemem, how, bäşde geläýme, dokuzda gel. Bor, dokuzda geläýerin. Bolýa. Aý, sen, sen ondan nemeräk goýma, aý, kiçjikkä tugdan iýip ýörkä, agaçdan gaçaýyp duran. Hawa, oglanlardan, çagalardan üýşüp. Sen-ow aşyra käýýä. Bir duşan wagtyň. A bu gelmese näme, aýda bir gezek gelenok-a yzymdan. Meňem ýüregim ýarylyp gelýär howlyň içinde. Ýok, men aýdaryn, ýekeli Hudaýa ýagyş diýipdirler. Aýt, ol-a ýön özüňki bile başagaý. Janym sag how, tüweleme, ýöne ýüregim gysýar, ýüregim. Şoň üçin men çagyrdym sizi. O gelenok-a, how, gelenok şeýdip çagyraýmasaň gelenok-a bärik. Kakam pahyr 102 ýaşap ýogaldy. Eşatanmy? Eşatan, hawa. 90 ýaşynda soňky gezek öýlendi. Tüweleme, tüweleme. Men entek ýetmişem ýaşamok-a, how. Aý, Aman kaka sen ýaşa, tüweleme. Ýaňy gördüm, ýeňil gopýaň taňlaýyňda. How, Aşyrjan geldiňmi? Hawa, hawa. Hojam nähili, işleň gowumydyr, ha? Hä, işläp ýördi. Tüweleme. Daş-töweregimiz gyz-gelinden-ä doldur-a. Hä, gyz-gelinlermi? Bar, bar. Bilim birazjyk hezil berenok soňky döwürde. Bilimem Näme bolýar kaka? Bilimem agyrýar, dyzymam agyrýar soňky döwürde bir Aý, duz ýok. tüweleme tut ýaly ekeniň-a how, ýaňky tans edişiňi gördüm welin. Aý, ony. Ýaramok diýip jaň edýäň-dä, habar edýäň-dä kaka. Gül ýaly-a, tut ýaly-a. Ýok, ýok. Hany men şulary alyşdyraýyn men. Gül ýaly, gül ýaly, getiriber. Hojam, ýagdaýlar erbet däl-le. Bolýar. Gowy boldy. Meh. Düşündim, düşündim. Waý, Getir. özüň eliň uzadaýma. Özüm, özüm alaryn. Wah, ýagdaýlar gowy. Ýöne maňa ýekelik heläk edýär, düşünýäňmi, ýekelik. Ýekelik? Özi bir üýtgeşiklik etmeli hojam. Men-ä biljekkä ony. Getir. Ýer niräň agyrýar kaka? Aý dyzymam agyrýar, bilimem agyrýar. Beýnä ony dutara gatnaman, zat etmän, bir özüm nähaýsy birine ýetişeýin men, ýeke özüm. Aý zähräni aýardyň bolsa-da ýaramok diýip. Hany çaý zat içişdiriň men ondan aryk mallara-da seredişdireýin özüm. Seredişdir. Hojam. Nähili işler gowumy? Indi aý siziň gelinde da gyz gelniň içinde. Ýok gyz gelinlerem bar. Sen bir ýerini gutardyňmy? Hawa men bir ýerde iki ýerde okadym. Baý onda seň hezildir aý. Daş töweregiň gyz gelin ha? Oku ha işde. Okuwda okuwda, işde de işde. Aý bar gyz gelin hemme ýerde bar. Onsoň diýýän ha bu. Kaka! How! Orak nirde orak? Agajyň üstünde. Haýsy agajyň? Gaty gygyrsaň edil gapyrgamyň yşagy bilen çümüp alyp barýar. Eýýäm agajyň aşagynda. Agajyň aşagynda. Ha, dürtülgi durmy agaja? Dürtülgi dur. Bolýar, bolýar. Eý-waý. Eý-waý. Eý, bu bar-a, gelenok. Aýda-da bir gezek gelenok, hepdeläm gelenok. Hojam sen hepdede bir gezek gelsene. Gülýär-le, gülýär-le. Aman kaka. Aý tüweleme. Sen ýaşla Aman kaka. Häzir ýaş. Saňa bir höwür gerek Aman kaka. Men bilýän şony. Men bilýän höwür gerek. Höwür gerek, höwür. Ýekeli Hudaýa ýaş diýip. Hawa, hawa, hawa. Aman kaka şu wagt çaý içip otyrda. Ol aýdym ýadyma düşýär. Ol näme aýdym ol? Aý kempir bilen aý çaý içemde diýip bir aýdym bardy. Aý seň ýanyňa höwür gerek-le Aman. Aý sen tüýs meň ýüregimiň üstünden aýakgalaňa çörediň aý sen. O zaman näme diýdiň iň soňky setir? Aý kempir bilen çaý içende. Bäý bä, gaty gowy aýdym eken-eý, hojam. Sen bar-a hepdä ýetmän gel şu ta. Günde bir gezek. Günde-de gel. O gelen-ä gelende-de oň bilen buň ýaly gürrüň edip bolar. Düşdüňmi? Ýüregiňden turanok-daraý. Bo. Nesip bolsa, indiki sapar gelemde, bir bagşy ýigidi alyp gelýän ýanyma. Bagşy ýigide bir alyp gelýän. Onsoňam şu ýaňky aýdanyň bar-a. He. Ýaňky aýdanyňdanam gowy habarly gelmegiň mümkin. Hojam, şoň ýaly habarly gelseň, menden bir tokly. Gürrüň bolmaz. Haw, goňşy, gel ber, Allamyrat. Otyrdyň Baban agam. Ha, şükür daýy. Gowmy taplar, ýagşymy? Şükür, sag boluň, geliň bakaly. Aýna bir gawunjyk dadyraý diýdim, ekinden geldim dä diýdim. Sag bol, Hojaman. Gel çaý içeli. Çaý içip oturmaýyn, ýöräýin, işil. Ha, bolýa, bolýa. Bolýa, sag bol. Bolýa. Ine, goňşular görýäňmi, şular seretýär. Tüweleme, tüweleme. Hany, hojam, kes hany. Tüweleme gawuna. Getir-de kes. Gördüň dämi hoja? Aman kakaň gördüň gerek? Ýaramok diýip-ä maňa habar edýä. Gelýäňem ol mellegiň orta arasynda o goňşy oglan bilen tans edip ýör, tans. Gördüň dämi? Nazyr däde, ýüregi gysýar-ow, ýaşuly adam, ýüregi gysýar. Men-ow ýüregim ýarylypdy, tas näme bolduka muňa diýip işde. Begen, Nazyr. Aman kakam ýaş häzir. Sagdyn ýaş adam ol. Aman kakamyň ýekeje özi how. Howullaň ýüregi gysýar. Ýüregi gysýar. A men näler diýdim oňa. Gel göçde şähere diýdim biziň ýanymyza biziň öýümize diýdim. Ýok men Gutaýynyň düzi bilen öwrenişmen. Siziň ýanyňa men sygman diýen bolýa. Ana sygmasa. Dogry aýdýa oňuşmaz. Sebäbi adama höwür gerek bu ýaşlarda Nasyr. Höwür gerek. Oň ýekeje özi. Öýermeli Aşyr kakam. Näme? Öýermeli. Aman kakam öýermeli. Näme diýýäň? Öýermeli aman kakam. Öýermeli. Düş maşyndan. Maşyndan düş. Näme diýýäň? Aman kakam öýereýin diýen näme? Sen öz kakaňy öýer, bolýamy? Wa kakam ýok, ýogsa öýerjek ony. Onda meň kakam bilen işiň bolmasyn seň. Öýerse gowy bolar. Näme meni masgara etjek bolýaň oba? Aý goýsana. Şu ýaşda soň öýlenmek diýip masgara edýäň meni. Nämesi bar oň? Gepem gutardy gürrüňim seň bilen gürleşjegem däl oň. Öw. Öw. Amangül! Amangül! Oho, ýegençijikler! Ejeň öýdemi? Öýdemi? Amangül! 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 Aşyr? Ha? Doganjygym gurgunmy, gurgunçylykmy, näme? Gurgun, öýde keniňe. Hawa, öýde. Saglykmy? Saglyk, saglyk, saglyk. Çaý içjekmi ýa suw içjekmi? Hiç zadam gerek däl, duruş daýza, dur, duruş daýza. Oturan. Hiç otursam bolanok-da. Oturmaýyn, oturmaýyn. Aýda bir Aşyr, aýda meniň Häzir ýüregim bir- urup başlady bir. Hoja bar. Haw. Kim hoja? Hoja Keýtigiň ogly. Hoja kakamyň ogly, Hoja. Hawa. Gara ýagyr. Maňlaý düşük. Hawa, hawa. Ana şo. Kakamy öýerjek bolýar. Näme? Hawa. Toba, toba. Gördüň gerek? Köşeşen. Köşeşi bilemok dagy, köşeşi bilemok men şuny ýaly zat bolsa. Hiç köşeşi bilemok. Kakam jaň eden bolupdyr öýe. Ýaramok diýip. Ikisi. Hawa. Eýýäm maslahaty bitipdirler. Sen gelýänçäň. Men gelýänçäm. Eder olar, eder, olar eder Aşyr. Soň gaýtdyk hoja bilen. Hawa. Gelýäs ýolda. Hoja iki sözüniň biri, Kakama höwür gerek diýdi. O näme höwür gerek? Aý, näbileýin, ýöne höwür gerek, kakama höwür gerek. Menem diýdim, Hoja ýöne höwür diýip aldyň-aý, näme ol höwür diýsem, Kakamy öýermeli diýdi. Toba, toba. Menem gaharym bardy, gaharym ganym depäme urdy-da, sakladym maşyny şeýdäýekden. Hä. Düş maşyndan diýdim. Goňur. Derrew çyk maşyndan diýdim. Goňartsyň şony. Sen öz kakaňy oýar diýdim. Goňaraý. Şeýdibem ýoluň orta ýerine taşlap gaýtdym hoja. Gowy bol. Ine seň ýanyňa gelşim şu. Aman Men beýle zada ýol bermeýän. Hiç wagt ýol bermem Aman. Ejem janyň ýagty ýadygärligini mukaddes saklaýandyryn Aman. Haçanda şo howla baramda ejem janyň nurana keşbi öňümde dikelýär, edil diri ýaly bolup. Hawa, edil diri ýaly bolup, nurana keşbi öňümde dikelýär. Amandyr. Goý, aglama. Aglama. Goý, Amangül. Ikimiz müzzermeli däldiris, Amangül. Dogry aýtýaň. Mert bolmaly. Utanjak däl, Amangül. Bütin oba gürrüň bolsa ahyry. 70 ýaşyndaky kakasy Aşyryň öýlenipdir diýip. Uly ile masgara çykdy. Indiki maslahat? Indiki maslahat. Hawa. Şeýle Mamur. Goja. Näme bolýar saňa? Janyň sagmy? Edenim tersine bolýar-da, ganym, edenim tersine bolýar. Keýpiň-ä ýok özi. Saglyk bolsa bolýarmy? Ganym, sen meniň Aman kakamy tanaýaňmy? Hä, Aman aganymy? Hawa. Gowy tanaýan ony men. Düýn Aşyr jaň etdi. Hawa. Aman kakamy sorap gaýdaýyn diýipdi. Hä. Ýaranok diýipdir. Bärden gitdik Aman kakamy soraman. O barsa ol ýaraman diýip ýüregimi taň oýnap ýör. Aşyr diýdi. Aman kaka öýe näme boldy? Aý berekella oba. Ýaňky üstüme gygyryp, sen kim meň kakamy öýe urýaň diýip, maşynyň daşyndan terzäne goýdy meni. Ýedi ýolda taşlap gitdi bu näme? Be. Nireden diýäýipdirmi? Öz dilimden bela galdym, öz dilimden. Ýok, men goşulyşjak däl. Goşulmasaň bolmaz-a, goja. Seň agyňa ol. Sen. aladasyny etmeseň kim oň aladasyny etsin? Aşyr näme? Oň ýanynda aýaly bar, çagalary bar, ýüregi gysýan däldir oň. Bärik gel. Men saňa bir okap bereýinmi? Ine şuny. Diňle. Dünýä alymlarynyň anyklamasynyň netijesine görä, dul erkekler başboş aýallardan has kanagatsyz bolýarlar. Dul erkekler aýallara garanda ýekelige çydamsyz bolýarlar. Şonuň üçinem olar mydama özlerine taý gözleýärler. Öýlenmegiň arzuwynda bolýarlar. Özlerem juda ynanjaň bolýar diýýär. Aman kakam, indi Aman kakam bardy şu. Men şuň ýagdaýyna düşünýän-dä. Ýeke-de, ýekeli Hudaý ýagşy diýip bilerin. O, sen aladasyny etmeseň, kim oň aladasyny etsin? Onda men öýeräýmeli Aman kakam, hä? Öýermeli. Göz astyna alýan. Obada zatlar göz astyna alýan barmykan oň? Aý, bilemok agam, men-ä soramok. Goja, Aman aga häzir näçe ýaşynda? Aý, ýetmiş-ä ýaşan däldir. Ä, 69 bardyr. Tüý, tüweleme. Tüweleme, ýaş görünýär ol. Ýeňil gopýar ol, tans edişini görseň, gandym. Bir bökende wagty bilen ýere düşenok. Hoja. Hä? Ber. Näme? Men diýmesem gül ýaly maşgala bar. Başy boş. Nirde? Özi medeniýetli. Be. Nirde? Gözel bir adam. Oo, Hudaý saklasyn, gidew, gerek ýok. Sag bol maslahatyňa. Gowy maslahat berdiň. Sag bol. Gerek ýok. Boldy, boldy. Gürlän-ow. How! Geliber, how, geliber. Essalawmaleýkim. Waleýkim esse. Oho, hojam, sen geldiňmi? Aý, berekella. Gel bakalım. Boldy, boldy Aman aga, boldy. Gel, gel, gel. Gördüňmi Aman kakam howlugaýşyny. Aýdym sazy gowy boldy. Ýeňil gopýandyr, ýaş oglan ýaly. Nesip bolsa, otur az çykaýar çaý içip, bolýarmy? Arkaýyn. Bag seýline seýran eden gyz haýsydyr? Görweje gitdi kararym, kararym algan haýsydyr? Aý totuguş tarlaň sypat diwa senem gyz haýsydyr? Ýary dostlar bir göreýin, mährim algan haýsydyr? Berekella. Ýaryma etmiş beýan her kimse öz ahwalyny. Eý Hudaý jan özüň ýetir şeýle näzikli gelini. Aý käbe peýdiýsem ýüzünden ýassanyp ak goluny. Ýaýry dostlar bir göreýliň mährim algan haýsydyr. Heý berekella. Aý haýsydyr dost haýsydyr. Berekella bagşy berekella. Aý gelin bir käse meý ber özi bolsun aw-hytap Derdimni özüň bilýänsiň tizrak bergin jogap. Aý ýarym diýip aýlany ýüzüňden edäýsem togap Ýaýry dostlar bir göreýliň mährim algan haýsydyr. Bir gören ýaryň jemalyn aglaýarmyş zar-zar Gaşlaryň ýaý dek çekilmiş hoş gulak deýligi bal. Aý aýdadyr Artyk Muhammet ak ýüzünde zülpi tar Ýary dostlar bir göreýliň mährim algan haýsydyr. Aý haýsydyr dost haýsydyr. Aý aý. Ýa aýdýar Artyk Muhammet ak ýüzünde zülpi tar Ýaýry dostlar bir göreýliň mährim algan haýsydyr Eý kararym algan haýsydyr Eý. Goşy, senem meni duba-duba diýip durmada şular ýaly aýdym öwrenerdiň. Öwreneris Aman aga, öwreneris. Aý öwreneris diýende aýtýan zady. Aý sagja bol-a. Nätdi Aman aga? Ýörite getirdim, ýörite. Sag bol Aýodan, gowy aş getiripsiň-ä. Aman aga, meň üçin geldi, ýörite. Diňe meň üçin geldi. Haladym men. A biziň öz habarymyz nähili? Ho, söz beripdiň-ä. Meýhananyň eý meýin içdim. Eý meýhananyň eý meýin içdim. Içdim gana. Ýalançy eý gelip geçdim. Geçdim ýana ýana Çemen baglap eý gül getirdim, Ne şahaň eý gol ýetirdim. Gyşyň möwsümini getirdim, Galdym bahara ýana begler. Maşyn, bar ama kalkın yanı dur. Bar. Gür agaçlar ýanar söner gel, Öl agaçdan hasyl öner. Talha döndi agzyň alaý, Ösdi aýralyk şemaly. Ýa bilmedim nedir hyýal aý, Bigäne boldy neýläýin, eý, Neýläýin dostlar, neýläýin. Aý berekella başlyk. Sag bol. Aman sag. Aý boldy-laý. Aý beýdip bozulyp oturjak bolsaň, men-ä indi gelmeýän aman. Ýaşlygym ýadyma düşdi hojam. Beýdip bir aýdym diňläp bozulyp oturjak bolsaň, onda men gowy habarymy aýtmaýan onda aman. Bolýa goýdum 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 hojam goýdum. Aman aga. Hä. Bagşyňam işi derdi aladasy bar. Meňem işim bar Aman aga. Bir rugsat berseň bir ýerde turaýsak diýýän. Rugsatdyr ony o habarymyz soňky habarymyz. Haçan aýtjak ony? Onymy? Hä. Hemmeler gülýär häzir aýdar. Bolýa ýör. Aý hojam. Aýak çeker sen otursun. Hä. Aýtjak diýen zadyňy aýt ahyry. Aman aga. Hä. Goşy, barsana sen başyny ursana bar. Bolýa, bolýa. Sen diňlemeli zatlaryň däl abi. Halaý senden bir söz eşitjek bolsam, edil guýudan suw çeken ýaly. Aýt-da how. Ýöne aýtman gazalap barýaň ýöne. Awzyndan aman sakla. Hiç zat howlukma. Habar-a tüweleme düwüp başlady. Gowy habarlar düwüp başlady. Aman kaka, şeýle bir aýal maşgala görmäne göz berýär. Derrew ony beýlämize geçireli. Aý, aman kaka. Derrew beýläňe geçirýär ne? Sen näme ony nädip beýläňe geçireýlip barýaň? Häli tanamaly, idemeli, anygyny ýetmeli ol. Kim ol, näme ol, nähili ol? Soňundan yzy? Yzy näme yzy? Boldy oň yzy. Galan nesip bolsa bir hepdeden aýdaryn. Bir hepdeden? Ertir aýdyp bolanokmy ýöne? Aman kaka, bärde howlukmaly däl. Hemme zadyň anygyny, şänigini ýetmeli. Idemeli soraň, ol kim ol, nähili ol? Eý, hoja, biz derrew beýlämize geçirmesek bar-a, biri alaýmasyn? Ýok, beýle. Biri alaýmasyn-da. Aman kaka, beýläňe geçirip durar ýa bir duran zat ýok taňda. Häzir tanamaly, idemeli diýene. Tanaýly, ideli, kim ol, nähili, anygyna, şänigine ýetmeli-ä oň. Men ýene bir hepdeden nesip bolsa geler. Bir hepdeden? Aman kaka, gowja bolsana maňa. Bir hepdeden hiç zat bolmaz şoň. Idemeli, soramaly diýen anygyna ýetmeli. Indiki sapar men bagşy bilen geler, şonda bir gije ýanyňa ýatymlyk geljek. Şonda hemme zat düşündirer. Boldy. Işim almaz dälmi hojam? Aman kaka. Diňe sen aladyň şony. Bolýa. Men garaşýan onda saňa. Bolýa, bolýa aman. Bolýa. Bolýa. Bolýa, Ýene sag bol. gelerin, nesip Nesip bolsa. bolsa. Bolýa, sag bol.